Mehriban yaşlar, Qatırdan ildeşlerim, deň duşlarım. Bilişiňiz ýaly 2025-2026 okuw ýylym başlady we iň gyzgyn pursatlarym şuwa dowam edýär. Sizem Türkiýe döwletine Türkmenistandan täze gelip, Türkmenistandan tölew resminamenleri hakynda maglumat alasyňyz gelse, ýa-da Türkiýe döwletinde bilim alýan, geçen ýyldan ýa-da öňki ýyllardan bäri dowam etýän okuwçylarymyza Türkmenistandan töle getmesi hakynda kısaça maglumat bermekçi. Qadrdan ildeşlerim, mehriban dostlar da onlar. Bilişiňiz ýaly ilim we bilimiň adresi Alazim danışmanlykdan men avukat Murat Permanov. Bilişiňiz ýaly bir näçe ýyllardan bäri biz eýitim danışmanlyk olarak sizlere professionalca bir numaralı danışmanlık bolup size hizmet berýäris. Sizem bizim hizmetlerimizden peýdalanyp Türkiýe döwletinde bilim almana bir näçe okuwçylara kömekçi boldyk. Bir näçe diýsek ýalňyşarys, milyonlarça okuwçylara kömek etdik. Şu pursatdan peýdalanyp Türkiýe döwletinde bu ýyl haýsy resminamalary bilen töle geçikligiňiz barada kısaca maglumat aýdyp geçýärin. Sizin etmeli zadyňyz Türkmenistandan töle getmek üçin proforma almaly. 2. Öğrenci kartyňyz, 1-nji synyp öğrenci belgäňiz, ıslak imzaly, gol peçatly, bunu Türkmenistana ugratmak zerurydyr. Eger ýanyňyzda Türkmenistanyň içerki pasporty we dogruş hakynda şahadatnamaňyz ýanyňyzda bolsa, bu original resminamalary Türkmenistana ugratmagyňyzy size bildirýäris. Ve şunun bilen birlikde Türkmenistandan töle gitmek resminamalary hakynda kösenýän bolsaňyz, ilim we bilimiň adresi Alazim danışmanlyk size bu barada hızlı ve kaliteli bir şekilde kömek edeceğini size duydurýar.